2024-nji ýylda Türkmenistanyň bir raýaty Antalyadaky mehmanhanalaryň birinde işleýärdi. Onuň iş wizaty bardy, işi durnukludy we ol Türkiýede kanuny esasda galmagy umyd edýärdi. Ýöne syýahatçylyk möhsümi tamamlandy. Onuň bilen birlikde işi hem gutardy. Migrasiýa düzgünlerini bozmazlyk üçin ol 10 ýylyň dowamynda galmak üçin täze kanun esas tapmalydy ýa-da Türkiýany terk etmelidi. İş verici ona yaşayış ruhsatı üçün zerur resmi namaları taýarlamaga kömek etdi we degişli arda tapşyrdy. Ol jogaby bir aýa golay garaşdy. Netijede jogap gyska boldy, ardasy ret edildi. Ol ýene-de saýlamaly boldy. Gyssagly ýagdaýda täze çykalga tapmalymy ýa-da Türkmenistana dolanmalymy? Şol wagt ol TikTok'ta daşary ýurtlulara migrasiýa resmi namalary boýunça kömek etmegi wada berýän kampaniýanyň videolaryna gabat geldi. Bu adamların kimlikleri geldi. Bak birisi Bahram, ikisi oğul gerek. Şeýdip ol Akdemir Consulting kampaniýasyny tapdy we onuň wekili Gulnara Sadykowa bilen habarlaşdy. Onuň aýtmagyna görä ol ilkinji gürrüňdeşlikde wagtynyň juda azdygyny aýdypdyr. Men olardan menne bary ýogy 10 gün bar. Türkiýede kanuny ýagdaýda galmak üçin näme etmeli diýip soradym. Ol hyzmatyň bahasyny hem sorapdyr, emma ona anyk baha aýdylmandyr. Munyň ýerine resmi namalary bilen ofise gelmek teklip edilipdir. Ertesi gün ol ofise bardy, emma onuň ýatlamagyna görä ilkinji sorag resmi namalar barada bolmandyr. Ol menden häzir ýanyňda näçe pulyň bar diýip sorady. Ol wagt onuň ýanynda 5000 türk lirasy bardy. Ol bolýar, onu şol puly maňa berdi. Ol puly nagt görnüşinde berdi. Soňra ony notariusa alyp gitdiler. Şol ýerde ol aklawçy bilen tanıştyryldy we onuň adyndan hereket etmäge yktyýar berýän ynanç haty resmileşdirdi. Notariusyň ähli çykdyjylaryny hem özü töledi. Emma 5000 lira diňe ilkinji tölek eken. Ertesi gün onuň aýtmagyna görä ondan ýene 25000 türk lirasy soralypdyr. Ol görkezilen bank hasabyna pul geçirdi. Oňa işiň takminan 6 aýa çekip biljektigi we oňa netije hiç hili kepillik berilmeýänligi aýdylýar. Ýöne onuň ýagdaýynda hatda küçücük umyt hem desine Türkmenistana dolanmakdan has gowy çözgüt ýaly görünýärdi. Wada verilen resmi namalar entek taýarlanmanka ol adam saklandy. Ony deportasiýa merkezine ýerleşdirdiler. Şondan soň araçylar bilen gepleşikleri onuň uýasy we iş berejisi alyp bardy. Ejir çeken adamyň sözlerine görä Gulnara Sadykowa olara 2 sany teklip ödürläpdir. Maňa 6000 dollar berseňiz, ony 3 sagatyň içinde çykararyn. Emma şonda da bir kanun migrant bolup galar. Eger 1500 dollar berseňiz, oňa girilen gadagançylygy doly aýraryn. Ýöne munyň üçin wagt gerek bolar diýip aýtdy. İkinci teklibi saýlan garyndaşlary Erdal Akdemir'in bank hasabyna 500 dollar geçiripdirler. Galan 1000 dollary bolsa mesele çözülenden soň bermäge razylaşypdyrlar. Emma hiç hili netije bolmady. Birnäçe günden soň ol Türkmenistana deportasiýa edildi. Deportasiýa edilmezden öň ol soňky 3 gününi Tuzladaky deportasiýa merkezinde geçirdi. Ol hut şol günleri öz durmuşynyň iň agyr pursatlary hökmünde ýatlaýar. Soňky 3 gün ömrümiň ahyryna çenli ýadymdan çykmaz. Onuň aýtmagyna görä ol şol ýerde şol bir araçlary ýüz tutan we edil özü ýaly wada berilen hyzmaty alyp bilmedik başga da birnäçe türkmen raýaty bilen duşupdyr. Türkiýede kanuny ýagdaýda galmak umydy we bary ýogy 10 günlük möhletde çykalgy tapmak synanşygy bilen başlanan bu waka ahir soňy ýitirilen pul deportasiýa merkezi we Türkmenistana dolanmak bilen tamamlandy. Emma bu ýeketek waka däl.
Azatlyk radiosu özlerini ejir çeken hataplayan Türkmenistanyň bir näçe raýaty bilen telefon arkaly söhbetleş boldy. Olar özleriniň we maşgalak zalarynyň howpsuzlygy üçin ýüzlerini görkezmekden hemde sesleriniň efirde berilmeginden ýüze ördüler. Emma olaryň gürrüňlerinde gaýtalanýan bir meňdeş ýagdaýlar bar. Ilki bilen araçylar müşteri bilen işçiň aragatnaşyk taklap ähli resmi namalary düzetmegi wada beripdir. Soňra ilkinji tölegi talap edipdirler. Arzaret edilenden ýa-da iş uzaga çekenden soň bolsa täze düşündürüş berip goşmaça pul sorapdyrlar. Käbir söhbetdeşler pullarynyň uly bölegini Gulnara Sadykowa nagt görnüşinde berendiklerini, galan böleginiň bolsa aklawçylaryň ýa-da başga dürli adamlaryň bank hasaplaryna geçirendiklerini görüň berdiler. Redaksiýanyň ıhtiýarynda prokuratura iwerilen bir näçe arzanyň nuskalary, bank tölegi resmi namalary, hat alışmalary, notarius çykdyjylary baradaky resmi namalar hemde migrasiýa işleri bilen bagly materiallar bar. Bu resmi namalar araçylar bilen edilen gürrüňleriň käbir böleklerini, pul geçirimleriniň amala aşyrylandygyny, prokuratura ýüz tutulandygyny we migrasiýa işleri boýunça resmi düzgünleriň bardygyny tasdiklaýar. Emma olaryň özi arzadarlaryň öňe sürýän ähli aýplamalaryny doly subut etmeýär. Söhbetdeşleriň ýene biri 2025-nji ýylyň may aýynda özüniň 6 aýlyk ýaşaýyş ruhsatynyň möhletiniň tamamlanandygyny görüň berdi. Ol iş ruhsatyny uzaltmaga tinanşypdyr. Emma uzak wagt garaşanlygyna garamazdan hiç hili netije alyp bilmendir. Şondan soň tanışlary oňa araçylary ýüz tutmagy maslahat beripdirler. Hyzmat üçin ondan 1500 Amerikan dollary talap edilipdir. Bana garaşsan wagtyny ýitirersiň we bir kanun migrant bolup galarsyň. Eger mesele çözülmese puluny gaýtaryp berersidiler. Ol araça ynanmagynyň sebäbini onuň öz ýyldaşy bolanlygy bilen düşündirýär. Ol biziň ýyldaşymyzdy, çärjewlidi. Onuň bizi ağırlajakdygyny nireden bileli? Onuň aýtmagyna görä indiki 6 aýdyňa garaşmak we jogap almak edilen ýygyderli synanşyklar bilen geçipdir. Emma wada berilen netije çykmandyr. Başka bir ýagdaýda bolsa ýaşuly Zenanyň garyndaşlary resmi namalary taýýarlatmak üçin 1000 Amerikan dollaryny tölendiklerini görüň berdiler. Olaryň sözlerine görä resmi namalar kadaly taýýarlanmandyr. Oňyn çözgüt çykmandyr we tölenen pul hem ýzyna gaýtarylyp berilmendir. Soňra oňa sen indi resmi taýdan bir kanun migrant ýene-de bu ýere gelseň polisiýa çagyrarys diýipdirler. Bu wakany baştan geçiren maşgala ejesiniň Türkiýede resmi namasyz ýagdaýda galmagyndan howatyr edipdir. Netijede ol Türkmenistana dolanmaga mejbur bolupdyr. Köp ejir çekenler üçin polisiýa ýüz tutmak çykalgy däldi, eýitim tersine täze töwekkülçilik bolýar. Şol wagta çenli olaryň käbiri eýem Türkiýede kanuny statusyny ýitirýär. Olar şikaýet eden ýagdaýynda ilki bilen arzalarynyň dinlenmeginiň ýerine özleriniň saklanyp deportasiýa edilmeginden gorkýarlar. Şeýdip mesele çylşyrymlaşýar. Adam öz ýagdaýyny kanunlaşdyrmak üçin pul töleýär. Emma resmi namalar netije bermeýär. Ýaşaýyş ruhsatynyň möhleti tamamlanýar. Şondan soň ol meseleni çözmegi wada berýän adamlara has köp garaşly bolýar. Şol bir wagtyň özünde de resmi edaralara ýüz tutmakdan gorkýar. Hut şeýle ýagdaýda biziň gerekli ýerlerde tanışlarymyz bar diýen wada aýratyn ynandyrjy bolup eşidilýär. Hatta müşterileriniň elinde resmi şertnama, anyk bahalar ýa-da oňy netije beriljegine kepilik bolmasa da hut şu wada köpleri ynandyrýar. Kanadada ýaşaýan türkmen raýat aktivisti Dursultan Taganowa ilki bilen şeýle şikaýatlary gapdalyndan synlandygyny görüň berdi. Emma ol wagtyň geçmegi bilen oňa kömek sorap ýüz tutan adamlaryň sany barha köpöldi diýdi. Yüzlerce adam dokumentlarına berip aldananlıkları barada malumatlar berdi. Taganowanyň sözlerine görä olaryň köpüsi ýaňy ýakynda Türkiýe gelipdir. Türk dilini gowy bilmeýär we migrasiýa düzgünlerine düşünmeýär.
Olar kanuni ýagdaýda ýaşamak we işlemek isläpdirler ýöne haýsy resmi namalaryň gerekdigini, olary nirede we nädip alyp bolýandygyny bilmendir. Nursultan Taganowanyň sözlerine göre Aktimir Consulting TikTok arkaly öz hyzmatlaryny mahabatlandyryp, migrasiýa daralaryndaky tanışlarynyň üstü bilen meseleleri çözüp berjekdigini wada beripdir. Emma Azatlyk radiosu bu aýdylýan habarlary gararsız ýagdaýda tasdiklap bilmedi. Sebäbi olar bilen 5 gezek edilen telefon söhbetdeşliklerde interview bermek barada eden wadalarynda tapylmady. Ahirinde olar hem söhbetdeşlik bermäge razy bolmadylar. Nursultan Taganowanyň sözlerine göre aldynanlygyny aýdan Türkmenistanlylaryň migrasiýa häkimetlerine eden ilkinji ýüzlenmeleri ret edilenden soň araçylar öz müşterilerine täze hyzmaty hödürläpdir. Karara kaziýet ýa-da degişli edaralar üstü bilen şikaýet etmek teklip edilipdir. Munyň üçin bolsa ýene goşmaçy tölek soralypdyr. Indi ýene bir gezek adamlar bu jüwtüň aldawyna düşýär. Nähili bu jüwt adamlara söz berýär. Heniz gutarmady. Ret gelse gorkunç däl. Biz advokat bilen, eger biziň adwokatymyza ynam haty berseňiz, biz advokat bilen bu karara itiraz edip bilýäris. Ýani apelýasiýa edip bilýäris diýip adamlar ýene bir gezek pul alyp öz aldawyna düşüripdirler we şu dokumentlar bar adamlarda. Taganowanyň bellemegine göre türkmen raýatlarynyň esasy kynçylygynyň biri hem olarda hukuk güýji bolan şertnamalaryň bolmazlygydyr. Finansat adamların hiçbirinde şartnama yok. Sebebi 100'den köp adam bize 100 tut, maňa 100 tuttu aslında. Şoların hemmesinin elinde, hemmesinin dimen bir näçesinin elinde şular ýaly kiçilik bir kağıza yazıp beripdirler. Diňe men şundan şular ýaly 3000 pul aldım ýa-da $2800 pul aldım diýip yazıp beripdirler. Başka içili sözleşme de yok, şartnama da yok. Ardadarlaryň käbirinde migrasiýa daralaryna tapşyrylan resmi namalaryň nuskolary, ret edilen jogaplary we apelýasiýa resmi namalary saklanyp galypdyr. Beýleklerinde bolsa diňe bank tölegleriniň subutnamalary bar. Şeýle-de Taganowa käbir bank hasaplarynyň kompaniýanyň ýa-da onuň eýeleriniň adyna däl-de işgärleriniň ýa-da olaryň tanışlarynyň adyna degişlidigini öňe sürýär. Ejir çekenleriň sözlerine göre käbir müşterilerden pullary üçüncü şahslaryň bank hasaplaryna geçirmege soralypdyr. Şol bir wagtyň özünde de tölegiň maksadyny görkezmezlik talap edilipdir. Olaryň aýtmagyna göre eger müşteri geçirilýän puluň näme üçin tölenýänligini sorasa, pul ýygyna gaýtarylyp ony düşündürüş söz täzeden uğratmak soralypdyr. Söhbetdeşler pulun dürlü möçberlerini agzadylar. $1000, $2000, hatda $5000 çenli. Beýleki ýagdaýlarda bolsa tölegler türk lirasynda geçirilipdir we işiň dowam etmegi üçin diýilip talap edilen pulun möçberi artdyrylypdyr. Ardadarlaryň görüňlerine göre nırh kesilende bu açyk we hemmeler üçin bir meňdeş bolmandyr. Hyzmatyň bahasy diňe şahsy duşçukdan soň belli bolup soňra gitdigiçe ýokarlandyrylypdyr. Adamlar näme üçin hut şu araçylara ynanypdyr? Käbir söhbetdeşleriň sözlerine göre Gulnara Sadykowa türkmenleriň sosial ulgamlaryndaky geňişliginde tanalýan adam. Ol watandaşlaryna kömek edýänligi barada videolar çap edýär. Şolaryň arasynda aradan çykan Türkmenistanyň raýatlarynyň jesetlerini watanyna uğratmak bilen bagly videolar hem bolupdyr. Şeýle hem onuň YouTube kanalynda iş tapmak boýunça araçylyk hyzmatlary mahabatlandyrylýar. Türk dilini we resmi düzgünlerini bilmeýän migrant üçin öz ene dilinde gepleýän hemde ildeşlerine kömek edýänligini açaçan aýdýan adam nätanyş aklawçydan ýa-da döwlet edaralaryndan has ygtybarly bolup görünüp biler. Ardadarlaryň pikiriçe hut şol ynam araçlaryň iň güýçli feriştesine öwrilipdir. Özlerini ejir çeken hasaplayan käbir denanlar pullaryny ýygyna gaýtarmagy şahsy taýdan talap etmek üçin kompaniýanyň ofisine barypdyrlar. Olaryň aýtmagyna görä ofise eden saparlarynyň dowamında olar kemsetmelere, haýwatlara we fiziki zorluklara tedewar bolupdyr. Şeýle hem olar deportasiýa edilmek haýwaty bilen gorkudylypdyr. Kim bu bizden ayallamız? Ayal değil mi? Kim okular o?
Redaksiya ofisin içinde düşürülenlik aydılyan bir näçe video ýazgy gowuşdy. Olarda Gulnara Sadykova meňdeýän Dinanyň ýygnanan adamlar bilen örän gödek we gyýgyryp gürleşýänligi görünýär. Türkmenistanyň bir näçe raýaty bu meseleni bilelikde çözmek kararına geldi. Nursultan Taganowanyň sözlerine göre, ol tanış aklawçysynyň üstü bilen äkli resmi namalary ýygnamagy we köpçülikden şikayet etmegi teklip edipdir. Ben ilk seyrettim, adamlar bu temany efir açıp gürleşip oturlar. Yönü näme etmeliğini bilen oklar, nirä yüz tutmalygyny bilen oklar. Ýa adamlar nillegal ýagdaýda galypdyrlar, nillegal ýagdaýda polisiýa ýa-da bir ýere giden ýagdaýynda ilk özüňi näme edýärler, deport edýärler. Şoň üçin men bir gradan synladym. İlki başta izinlenip soň men özüm hödürledim. Redaksiýanyň ixtiýaryndaky resmi namalara göre bir näçe ardadar 10-njy ýylda öz aklawçylarynyň üstü bilen Istanbulyň baş prokuraturasyna ýüz tutup öz işleri bilen bagly maglumatlary we ýazgylary tapşyrypdyr. Azatlyk radiosu 26-njy ýylda Istanbulyň baş prokuraturasyna resmi soragy berdi. Bu material taýýarlanýan fursatda ýüzlenmämide resmi jogap gelip gowuşmady. Azatlyk radiosu bu aýdylýan ýagdaýlar boýunça Gulnara Sadykova we Erdal Akdemir bilen habarlaşdy. Emma kampaniýanyň wekilleri bilen geçirilen şol telefon gepleşiklerde olar özlerine bildirilýän aýyplamalary düýbünden ret edip, olary esassız hasaplaýandyklaryny aýtdylar. Şeýle-de olar kampaniýanyň awryna deper ýetirmek maksady bilen ýörite kampaniýanyň alınıp barylýandygyny pikir edýänligini öňe sürdüler. Azatlyk radiosu 2 hepdäniň dowamında Akdemir we Sadykova bilen 5 gezek habarlaşdy. Olar video arkaly söhbetleşlik üçin wagt bellädiler. Emma 3 gezek duşuşyň wagtyny we senesini iza süýşürdiler. Netijede bolsa söhbetleşlik asla geçirilmedi. Şol sebäpli olaryň garaýşy bu derňewde ses ýa-da video ýazgysy bolmadyk telefon gepleşikleriniň mazmuny esasında beýan edilýär. Nursultan Taganowanyň sözlerine göre meselenin köpçülüge ayan edilmegi belli bir derejede netije beripdir. Onun sözlerine göre şikayetlerden we sosial ulgamlarda giňden ara alınıp maslahatlaşylýan bu temadan soň käbir müşterileriň resmi namalary resmileştirilipdir. Käbirlerine bolsa tölen pullarynyň bir bölegi ýzyna gaýtarylypdyr. Emma aktivistiň bellemegine göre esasan diňe bank arkaly geçirilen tölegler ýzyna gaýtarylypdyr. Nakt görnüşinde berilen pullar bolsa ýzyna berilmändir. Ol şeýle hem käbir müşterilerden pullary ýzyna alýan mahaly hiç hili talaplaryň ýokdugy barada dilhat ýazyp bermegiň soralandygyny aýdýar. Nursultan Taganowa şeýle hem käbir adamlara berilen iş ruhsatlarynyň hakykatda işleýän şäherlerinden başga ýerlere niýetlenenligini belledi. Türkmen raýatlarynyň Türkiýedäki kynçylyklary diňe araçylardan aldynmak meselesi bilen çäklenmeýär. Türkmen migrantlary ýyllar boýy pasportlaryna çalışmakda we konsulluklar arkaly zerur resmi namalaryny almakda kynçylyk çekip gelýärler. Bu ýagdaý olaryň ýaşaýan ýurtlarynda kanun esasında ornaşmagyna päsgel berýär we başga käwagt töwekkülçilikli ýollary gözlemäge mejbur edýär. Pasportlaryny wagtynda täzeläp bilmeýän, kanunlara doly düşünmeýän we deportasiýa edilmekden gorkýan adam köplenç iň dogry we kanuny ýoly gözlemeýär. Ol öz dilinde gürleşýän we meseleni tiz wagtda çözüp bermegi wada berýän adamlara bil baglaýar. Häzirki wagtda Türkiýede 306 000den gowrak türkmen raýaty kanuny esasda ýaşaýar. Bu Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň iň soňky maglumaty. Gararsız çeşmeler bolsa bir kanun ýaşaýan türkmenistanlaryň sanynyň Türkiýede mundan bir näçe etsek köp bolup biljekdigini çak edýärler. Hukuk taýdan näwellilik ýagdaýynda galýan adamlaryň sany näçe köp bolsa resmi däl wadalaryň bazary hem şonça giňelýär. Baştan geçiren ýagdaýyny gürrüň beren Türkmenistanlynyň öz ykbalyny çözmek üçin örän az wagty bardy. Ol öz ene dilindäki mahabaty görýär, bildirişdäki ofise barýar, başta bir gezek pul berýär, soň ikinji gezek ýene-de tölemeli bolýar. Soňra tölegler gaýtalanyp talap edilýär.
Ol saklanandan soň onun garyndaşlaryna ýene de pul tölemek teklip edilýär. Emma ol wada berilen resmi namalary alyp bilmeýär. Tölen pullarynyň aglawatyny hem ýyzyna gaýtaryp bilmeýär we ahirinde Türkmenistana deportasiýa edilýär. Beýleki söhbetdeşler hem şoňa meňdeş wakalaryny gürrüň berdiler. Ret edilmeler, garaşmak, gaýtalanýan tölegler şikayet etmekden gorky. Häzirki wagtda birnäçe ardadar öz işleri boýunça Türkiýanyň prokuraturasy arkaly resmi derňew geçirmegini gazanmaga synanýar. Kanun goraýjy edareler olaryň ardalary boýunça degişli karar çykarýança araçylara garaşy öňe sürilýän ähli aýyplamalar ejer çekenleriň şahsy hikayatlary bolmagynda galýar. Emma bu ýagdaýlar uly meseleniň bardygyny görkezýär. Adam kanuny we düşnükli ýol bilen resmi namalaryny düzedip bilmeýän mahaly biz ähli meseleňizi çözeriz diýen wada harida öwrülýär. Müňlerçe migrant möhleti gutaryan pasportynyň çylşyrymly hyzmatlaryň we deportasiýa gorkusynyň arasynda galýarka şeýle wadalary berip pullanmaga islegli adamlar ýene de tapylýar.